Yüzlerçe müň Türkmenistanyna raýat ýurdu taşlap zähmet migrantlygyna gidýär. Diktator tarapyndan ogurlanan türkmen halkynyň puly bolsa, başga ýurtlarda täze iş orunlaryny döretmek we olaryň ykdysadyetini ösdürmek üçin ulanylýar. Mälim bolşaýaly Türkmenistandaky islenlik maýa goýumyň 130 götermi edil kanuny paýy ýaly Haramda Berdimuhammedowyň hasanyna geçirilýär. Bu talaňçylyk usuly baryp Haram Maşynyýazow döwründäki ýörüňini düzgünli. Şeýle para peşkeşden Niýazowyň aýaly Muza Niýazowa Germaniýada Datzinger Strasse köçesinde ýaşaýyş jaý toplumyny urdurdy. Häzirki döwürde Muza Niýazowa, Ira Niýazowa, Haram Maşyň gyzy, adamsy Vladimir Sokolyow we olaryň gyzy Yekaterina Germaniýadaky Trokland Management adly firmanyň paýdarlary bolup durýar. Ol firmanyň alan işleriniň göwrümi $2 milyard we inni Berliniň Checkpoint Charlie adly elit etrawyna gurulşyk işleri bilen meşgul bolmaga taýýarlanýar. Haram Maşynyýazowdan tapawutdurlukda Haramda Berdimuhammedow maýa goýumlardan talaýan pulunyň belli bölegini Birleşen Arap Emirliklerine iýerýär. Ol ýerde Haramda Berdimuhammedowyň ýegenleri Türkmenistanyň ogurlanan pullaryň bir bölegi bilen myhmanhanalar satyn alýarlar we gurulşyk firmalaryny döredýärler.